209-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Hop, sorag-jogap bölümesinde gelip ýetdik. TikTokdaky musulman doganym, sen gelip dursuň, soragyňy bir aýdyp ber bize. Näme soragyň boldy? Esselamu aleýkum rahmetullah we berekatuh. Waleýkim esselam. Şu soragym akyda meselesinde her bir musulman doganlarymyz akydany kimlerden almalyka? Haýsy akyda dürs we dogry pygamberimiziň sünnetine has ýakynka? Jogaplap berseňiz. Sorag şuň üstüne ki biz musulman bolup ähli sünnet bolup Öz akydamyzy nirden almaly? Pygamber aleýhissalatu wessalamyň özi ummatynyň hakynda bir boljak ýagdaýy aýdypdyr. Ýehudiler 71 bölek boldy diýýär, mesihiler 72 bölek boldy diýýär, meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. 73-den ikisi dogry ýolda däl, barjak jaýy ot diýipdir. Diňe birje jamaat diýipdir. Sahabalar şonda soraýarlar, Ýa Resulallah, haýsy jamaat ol? Seň hak diýýän jamaatyň, dogry diýýän jamaatyň, onda Ellezine hum ma ana we aleýhi ashabi diýýär. Men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir. Onsoň ähli-sünnet boýunça men diýýän-ä ähli-sünnet. Ýaran diýen wal jemaat. Osam ýekeje akydada ähli sünnetde şol ähli sünnet wal jemaatyň akydasyna görä akydalanmaklyk gerek. Hop indi bu taýda ýene bir sorag döreýär. Beý diýseň onda bi inçeme men ähli sünnet diýip berenler bar. Türkmen iliň arasynda şu wagt inçeme bölek-böleklik bar. O-da men ähli sünnet henefi diýýär, bu-da henefi diýýär, o-da henefi diýýär, bu-da henefi diýýär, o özüne şafii diýýär, o-da özüne şafii diýýär. Bu bölek-böleklik bar. Munda bu başagaýlygyň içinde näme etmeli? Hä şu pygamberimiziň aýdan kefi. Men bilen ýaranymyň ýoly diýeni ähli sünnet wel jemaat, biz dört mezhep ähli sünnet wel jemaat etigatda akydada bir. Entejik bir awunjak-döwünjek gürrüň bar, olarda imana kofre hiç bir rebti ýok. Dört mezhep ähli sünnet akydasy bir. Ozaň dört mezhep ähli sünnet bolup akydasy bir bolanlygy derekli şol aňyrdan ummatda şolaň şägirtleri Owal başda Ymam Azam rahmetullahi aleý sahabaň şägirdi, tabeýinleň şägirdi, şeýle arka-arka oň oň şägirtleri Ymam Muhammet ba Ebu Ýusuf rahmetullahi aleý, otal Ymam Malik rahmetullahi aleý oň şägirtleri, Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleý oň şägirtleri, Ymam Şafi rahmetullahi oň şägirtleri şe arka-arka bärik Ymam Maturidi rahmetullahi aleý, Ymam Tahawi rahmetullahi aleý, Ebul Hasan Eş'ari rahmetullahi aleý şular arka-arka Ähli sünnet boýunça Eş'eri Maturidi bolup gaýdypdyr. Hakykatynda ähli sünnet başdaky jemaatyň gybalynda bize Eş'eri diýilýär. Dört mezhebe Eş'eri diýilýär. Ýöne öz arasynda dört mezhebiň biraz tapawuty bolanlygy derekli Eş'eri Maturidi diýilýär. O-da bir awunjak-döwünjek gürrüň. Ki ene mu'minin inşallah diýmelimi, ene mu'minin hakka diýmelimi? Ýagny hamana şu wagt gelip menden biri men Hanefi mezhep Maturidi sorasa sen musulmanmy? Onda Elhamdülillah men musulman diýen. Hawa, çyndan men musulman diýen. Emma Şafiden bir sorasala sen musulmanmy? Inşallah men musulman diýen. O näme diýdiň bolýa? Imanda şeki barmy? Ha ýok. Biz ene mu'minin hakka şu wagt men musulman diýip şaýatçylyk bermekdigiň şu manada ki men şu wagt musulman. Şuňa öz imanyňa şekiň ýok. Ola inşallah diýeni näme? Soňum Allatala iman etse diýip aýtdyk diýýär. Oňa aslan aýtjakdan sözüň gysgasy, Ähli sünnet we jemaat boýunça, dört mezhep boýunça ätigat bir, Eş'eri Maturidi, hakyky ähli sünnetiň akydasy şol. Şoňa görä bolmaly, şoňa görä etigat tutulmaly. Otam arada men Maturidi diýip bereli bar, gygyryp, çygyryp, böküp bereli bar. Öwlüýalary çagyryp bereli bar. Haramy meňzeşip ämin diýip bereli bar. Mowlud jelesedinde pygambar hazyr-nazyr diýip bereli bar. Olary Aýtýanda biz Maturidi diýip, oň hakykatyna ýetjek bolsaň Maturidiniň şolardan soramaly gardaş, seň şu aýtýan zadyň nirde bar? Haýsy kitapda bar Hanefi mezhebiň Maturidi akydasynda, öz fykhynda, mu'teber fykhynda, şony maňa ýazyp ber, mohurda urup ber diý, men diý köketjegim bar diý. Şonda şol adamlaň. Hakyky Maturidimi ýa külli suratynda Eş'erimi ýa däligi şo suratynda açyk belli bolýar. Ýagny şu taýdan sözüň gysgasy biz Ehli sünnet boýunça Eş'eri Maturidi hakyky Ehli sünnetiň akydasy şol. Emma bärde men Eş'eri Maturidi diýip bir bedgat edip ýa ýene bir zat edip ýa öwlüýalary çagyryp ýene bir zat gezip ýa olara hä indi Maturidi şu bolsa el çeksene diýmeliler. Ýok gardaş. Maturidide beýle bir etikat ýok, Eşeride beýle bir etikat ýok, belki şolaň hakykatyny elekden geçiripde ýazyp ber gardaş aýtýanyň çyn bolsa diýmeklik gerek ýa. Hop. Tada ýene musulman doganymyz gelmekden aladasyny etýär görýän gelebilýämi? Pitadan hany göräýin. Sorag ýazmaly dedik ýazmaly haky pitada. Eti pita gapdaly ýasaň da maňa Salam aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullah. Sagman otyrdyňmy? Ahun aga gowmy sag? Gowy elhamdulillah. Gowmy özüň? Elhamdulillah. Beter gowy. Jan pälwan, işiň bolsa? Ahun aga, ýassy namazyny jemagat bilen namaz okap bolandan soň metjit namazyny witr wajypdan soň okasaň dürsmi, öňçä okasaň dürsmi? Metjit namazy diýýäniň seň tahiýýatul mesjid-dä, şeýle dälmi? Edil özi. Tahiýýatul mesjid namazy. Tahiýýatul mesjidiň tertibi şi, metjitden girýäň, şu metjitden gireňde gawusy oturmakaň okymaly. Ýok bir wagtda oturyp dursuň, soran bolýaň ýadyňa düşýär, turup okysaň-da bolýar. Ýassyň okaýandan soraň otada metjit namaz bar diýen gürrüň ýok. Ýok, indi jemagat okap duran bolsa namazy okap bolmaýar ortalykda. Ondan soňra okamalydyr-a hökman ýa. Ýok, ol namaz mustahap-da, bir adam aslynda okyjak bolsa soram-da okyjak bolsa okaýarsyň. Ejazaty bar. Ýöne hetmin däl ol. Hanefi mezhep boýunça şol tahiýetil mesjid, metjit namazy diýýär türkmen oňa, bu mustahap, sogaply zat. Asyl öz tertibi-de şeýle, metjitden gireňde oturmakaň okymaly. Ýok, oturyp dursuň ýadyňa düşýärmi, turup-da okysaň bolýar. Ýassydan soňra muny okymaly diýen gürrüň o tertipde ýok. Ýöne bir adam özi men şony okyjakdym owal niýet etdim diýip okaýan bende onda-da bir kemçilik ýok. Ahun aga, düşündim. Jemagat namaz okap duran bolsa, gijä galýaň näme metjit namazyny okamaga. Hawa. Şony witir wajypdan soň okasaň gowumy ýa öňçä okasaň gowumy? Ol indi öz ygtyýaryňda. Sorag şol. Ol öz ygtyýaryň. Şol witr witr wajyp namaz ýassydan başga bir namazda ol. We-de dört rekat farzyňy okaýaň, şoň yz ýanyna hetmin iki rekat sünneti okymaly. Ara metjit namaz diýip salmaly däl. Şoňa pygamberiň sünnet boýunça dört rekat farz, iki rekat sünnet okylýar. Ondan soňra sen witr wajybyň diňe hol daňa çenli wagtyň bar. Başarýarsyň, witr wajybyndan soňram oky. Ýok, başarýarsyň, witr wajybyndan öňçä oky. Ol öz ygtyýaryň. Hä, düşündim, düşündim, ahun-a. Hop. Başga soragyň barmy? Ýok, ýok, sag bol, tamam ýok. Bir depede sorag bolsa maňa okyp berjekmi? Hä, birje boldy, ahun-a. Bir göze. Bire käýiş söz ýazypdyr. Oň aýby ýok. Ony okyp berme. Ol aýtdy aýtmady desseň ol. Esselamu aleýkum diýip, waleýkim esselam. Ahun aga Halil bin Walid ýany ahun aga näme jogap berdi diýe eşidip bildiňmi diýe. Näme diýe? Halid bin Walide? Hal O ýany ahun aga näme jogap berdi diýe eşidip bildiňmi diýe. Ýa bu soraga düşünemakdym habarym ýok bu gürrüňden. Hawa men bilemak. Düşünmedim gürrüňe. Ahun aga gowmy ýagdaýlaryňyz? Alhamdulillah. Hop. Akydada diýýär, akydada. Bir jamyda. Halil bin Walid selef sözüni agzadymy, ýagny selefi salyhinni? Düşündiňmi ahyra? Ýok, düşünmedim. Düşünmedim. Hop, başga sorag barmy? Esselamu aleýkum ahun. Ahun aga söwdada näçe göterim goýup bolardy? Hawa özi sorag söwdaň üstüne, söwdada näçe göterim goýup bolar, ýagny söwdaň üstüne näçe peýda çekip bolar diýip aýtdygda, söwdada peýda bazaryň gyýmatyny döwmeli däl. Hamana men şu wagt Türkiýä gitýän, Türkmenistana ýa Eýrana mata getirýän, o tada hamana müň alypdyryn. Türkmenistanda gyýmat 5000 bolugly. Parh etmeýär, bäş esse bolsun, iki esse bolsun, üç esse bolsun, asyl şol geleňde şo ýurde başga-da şondan çörek iýip bilen millet bar, şo tada sen men tada arzan aldym diýip, bazaryň gyýmatyny döwmeklige hakyň ýok. Şo bazaryň gyýmaty boýunça iki esse bolsun, üç esse bolsun parh etmeýär, şo suratynda peýda bolmaklyga ejaza bar. Ahun aga şerap içip we remezanda agzyny bekläp hem-de metjitde baryp tarawa namaza dursaň bolýamydy? Sorag şuňsine bir musulman doganymyz arak içipdir, şerap içipdir, o tarapdan namaz okyp, o tarapdan araza tutup, o tarapdan metjide barmaklyk Weli musulman doganym dykgat ediň wede awal başdana şo zatlary öwrenen adamla Şu arak-şeraby öwrenipdir dany. Ýürekden şu eden işine peşiman bolup, namaz-da okyp, araza-da tutup, metjide-de baryp, başa gybyp ýören adamlara berekella bermeli, Allah kuwwat bermeli, şolaryň hakynda doga etmeli, dogajygym gaýrat edeweri, şo zatlardan göwräňi çekewer diýip, şolara arka çykmaklyk gerek. Emma, ýok, bir adamda şeýle bir duýgy bolsa, aý men aragym-da içjek, Namazyny-da okajak, arazam tutjak, ony etjek, muny etjek diýip, şeýle bir ters duýguda bolsa, ýagny etýän günäsine gynanjy ýok, ökünji ýok, narahatysy ýok, mesligine ony etjek, muny etjek diýip bir adamyň, bul adamdan ybadatlary kabul bolmaýar. Emma ýok, ýüreginden ökünji bar, narahatçylygy barmy? Hawa, onda şo zatlary edip dursa, Gapdalynda o zatlar bolsa, inşallah şo namazyň bereketine, arazaň bereketine, metjidiň bereketine bara-bara inşallah aýryşyp gider, sowuşyp gider inşallah taala. Her gaýsynyň öz aýratyn jaýynda gyýmaty bar, gadyry bar, oň günäsi öz jaýynda, ýöne şol adamlar iki şu zatlary ýagny öwrenişipdir, ganyna siňipdir, süňküne ýaýrapdyr, şol adamlar şo günäleri ýekelikde etsinler. Üç-dört bolup içmesin, üç-dört bolup çekmesin-de, ýekelikde Ýa Alla, towfyk ber şuny terk edeýin, aýraýyn diýip, şo bir ökünç bilen etsele inşallah, Hudaý Tagala galan ybadatlaryny kabul eder inşallah. Gaty Erhamur-Rahiminden umyt bar ki şeýle bolsun. Meň kakam öldi patasyna gidip bilmedindi o nähili bolarkady. Hawa bir musulman doganymyzyň kakasy ýa dädesi ýa mamasy fark etmeýär aýrylypdyr. Onam şoň diýýär hulasa baryp diýýär bir aýadyna gidibilmedim diýýär. Onda bir ýagny şerigat boýunça bir irat ýok. Bu ada telefon bar, imo bar, telegram bar, instagram bar. Rahatjak ýüzbe-ýüz kepleşip-de seň baryp edajak işiň näme? Baryp edajak işiň imanly bolsun. Alla tagalanyň abraý bersin, haýyr-doga etjek. Haýyr doga sen her ýerden etseň ýetýär. O şo suratynda onda bir günäkärçilik ýok. Elbetde her kim her kimden bir han tamasy bar. Şu azyndan az telefon üsti bilen, hat üsti bilen, komment üsti bilen, şu forum jaňlaşmaklyk üsti bilen bir bir-biriňe bir ýürek kuwwat bolupda bir Allah kuwwat berip şu suratynda bir imanly bolsun diýip haýyr doga etmeklik musulmana bir çyndan bir gerekli zat ýöne. Kaza namazyny on ýyl geçen bolsa okap bolýarmydy? Bolarmydy? Kaza namazyň on ýyl bolsun, 20 ýyl bolsun, ol biziň boýumyzda-da. Geçilen kaza namazyň hakynda oturyp-da, ýalbaryp-da, sygynyp-da, Ýa Alla bagyşla ol men günä etdim diýseň, günähä geçilýär oň. Ýöne boýumyzda borç bar. Zekat-da şeýle. Ençeme ýyl zekat bermäpdir. Ýa Rabbi Alla bagyşla ol men garyplaryň hakyny bermedim, indi berjek, toba diýse, günähä geçilýär, ýöne şony Ýerine ýetirip-de bara hem eda etmeklik gerek. Onam şo suratynda hawa, on ýyl bolsun, 20 ýyl bolsun, namazlarynyň yzynda kaza alyp bolýan wagtlar bar, alyp bolmaýan wagtlar bar. Şo kaza alyp bolýan wagtlarda şu suratynda gelipdir, sen kazany alybermeli. Kaza almaklygyň tertibi iki forum, biri kämil suratynda her namazyňa azan çekýäň, Tekbir aýtýaň. Azan çekýäň, tekbir aýtýaň. Elbetde üç rekat witir wajyba, azan tekbire gerek gerekýä, şo ýatsa şamyl. Ýogsa-da başkyňa azan çekýäň, galanyna diňe tekbir aýtýaň. Bu suratynda-da bolýa. We üç üç wagtda namazy kaza almaklyk dogry däl. Bire gün çykyp ugranda. Gün bar dogup ugraýar. Ta bir on ila on bäş dagyga minuta çenli. Birde gün tyr ortadaka, gün türkmen oňa günorta diýýär-de, gün heniz aganak. Ýagny öýle tarapda-da däl, ol ertir tarapda-da, orta arada dur. Birde ikindin gün batmazyndan 20 dagyga, 20 minut öňünçä kaza almadan saklanmaly. Şu üç wagt kaza alyp bolmaýar. Galan wagtlary başardygyň görä şo dogrusynda kaza alybermeli. Elbetde, kaza alaňda kaza edipdir namazyny, günä edipdir. Oň millete bollugyndan aýtmalylardan, diýmelilerden kazanma, kaza alýan diýmelilerçe sen günä edipdirsiň, namazyňy geçiripdirsiň, Alla seniň aýbyňy basyrypdyr, muny beýle şeýle aýtmaklyk dogry däl. Şo suratda. Ahun aga dörtdag şaýy daşary ýurda gidip gelýär oglanlardy. Gelende hökman aýaly bilen nika gyýmalymydy? Bir jawan oglan iki öýlenipdir. Aýal oglan şony goýupdy bana hem töwerege dört aý gidipdir, ýa üç aý gidipdir, ýa bir ýyl gidipdir. Öwrüp gelende aýalyny nika etmeli diýen gürrüň ýok. Bir ýyl gelsin, on ýyl gelsin, on bäş ýyl gelsin. Ol türkmen kefi öteşden öý ýykar diýipdir. O Kuranda bir gürrüň bar, Lillezine ýu'lune min nisaihim tarabbusu erbe'ati eşhur diýýär. Ýöne bar özi bir adam bilen kasam içýänle, Allah bilen kasam men aýalym bilen düşekdeş boljak däl diýýär. Şu kasamynda dört aý dursa, hotba-hot özi Hudaý taraply bir talak bolýar. Fe in fäu, ýok, dört aýdan bärik öwrülse näme? Kasam içipdir, aýalymyň ýanynda men düşekdeş boljak däl diýip. Ozam soram dört aýdan bärik barýa ýany düşekdeş bolýa. Näme etdi? Gasamyny döwdi. Gasamynyň keffarasyny berer. Bary bolsa on däne baş bitire, garyplara berer, ýogy bolsa üç gün yzyny arada tutar. Şonda şo suratynda keffara bolýa. Ýok, dört aý gasam içip durupdyrmy, hotba-hot aýaly bir talak bolýa. Dige soram ýaşajak bolsa ýamaşa indi käderine, ýogamda aýal küllen gidip-de başga bir durmuş gurar. O bärde sen bi Aýalyňdan bir ýyl daş gel, iki ýyl daş gel, arada bir şerigata ters aýal Kurana sögmedik bolsa, şo suratynda erkek bar ahim pygambere sögmedik bolsa, haýsy bir şerigata ters bir zady bir inkar etmedik bolsa, bar zady inkar etmedik bolsa, o taýda nikah gyýmaly diýen gürrüň hakykatynda ýok ýaly. Ally, bratok, o sözi-ä men-ä okabiljek-dä. Oň başga ýerine haýyş edäýmezin. Başga zat barmy okyp bilajaklaňdan? Sag bol Ahun aga janyň sag bolsun diý. Hop bolýar onda sen başga okyp berjek zadyň barmy? Ahun aga birje birje sorag özüme degişli. Ahun aga köp efirlerde bar-a şo Jelal hana degýärler-a. Olara näme aýda bilýäň bir agyz söz. Ö şoň aýbyny gözläp otyrlar. Ýok aýbyny. Wede dykgat ediň musulmanlar olam wede Jelal hany hakynda-da menden ençeme soraldy. Men awal-da açyklap-da Ýok, aýdypdym. saňa saňa degişli däl Ahun aga. Ahun aga, ýa sen ýalňyş düşünme, saňa däl, ýöne başga efirlerde şo şony ýamanlap otyrlar-da. Şo haçan gördüň? Hada wede dykgat ediň, haýsy bir ahuny ki başy täçli pygambaryň sünnetine girip, şerigata ters teblig etýän bolsa, şony şu hetdeki Etýän işleri ýalňyşlygyny düşündirmeklik başdaky hak ulamalara şol wezipe. Ýöne biehtiramçylyk etmeli-dä, bihormatçylyk etmeli-dä, biedepçilik etmeli-dä, sadaja ine şi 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 gürrüň, şu gürrüň şijire. Şuny şähetde bize ejaza. Reddul Muhtarda Allama Şami rahmetullahi aleý özi açyklap şuny aýdypdyr, Mined-dini keşfus sitri an kulli kâzib an kulli bid'iyyin etâ bil ajaýib diýip, ol ahumolar diýdi ki, şerigata ters bilýär, şolary tanytmaly diýýär-de. Ýöne şähetde-de tanytmaklyk hetde. Ýöne ony bir zol bir biedepçilik edip, bihormatçylyk edip, zol şoň üstüne gürrüň edip durmaklyk bu zatlar adamlary dinden gaçdyrar, dine getirmer ýaly. Ana, gowy söz aýtdyňa. Sag bol aga, döwletiň artsyn, ýaşyň uzyn Bolýa bolsun, bolýa iki dünýäň abat bolsun. Bolýa bolýa Allah taala kabul etsin. Sag bol aga. Bolýa. Hop, bu tarapda men gözläýin. Bir howlukma. Bolýa. Sen çykybilýäňmi özüň? Men o. Ine özüm seni çykardym, boldy. Ýüzüň ak bolsun. Bu tarapda men bir gözläýin, näme sorag bar? Şahsy kariger ser sahteman mesdum şol. Aýa mesdum es sahibi melek. Kar. Hop, welin dykgat ediň musulman doganlarym wede, kariger iki işiň başynda hulasa başyna bela gelipdir, ýaralanypdyr. Bu şol bime diýip bir ortada goýlan zat bar. Mejbur özi-de şol iş başly adam-da kärgerlerini döwletiň kanuny boýunça bime etdirdi. Onuň şu soňy zadyň hakynda giden görýän şoň harjajat käneligi, şerigat boýunça-da şoňa ejaza-da berilgidi, bime etsinle, hakyny bimeden alsynlar. Emma bärde gadymy türkmençilik tertipde işläp ýer. Kemçilik kimden? Kemçilik şahsy özünden bolsa ussadan almaly diýen gürrüň ýok. Ýok, çyndan işde bir ýagdaý orta gelip, şol hulasa şo ussaň eden kemçiliginden zadyndan bolsa, onda şondan almaklygyna ejaza bar ýaly. Hop. Näletenem. Muny men aýraýyn. Tadı ýene bir sorag. Bu da şu öňki soragmyş. Diýeti bolsun zady bolsun fark etmeýä. Şo suratyny ýaňky aýdan gürrüňimde bolýa. Asyl şol bime edipdir şondan almaklyk. Ýok bärde-de ýaňky aýdan gürrüňim. Kärgeriň özi kemçilik edipdir, özi eden işi. Bu tada ussaň ýakany tutmaklygyň manasy ýok. Ýok. Awal ussa söz beren bolsa, Hawa siz işläberiň men bime etmesem-de, siziň başyňyza bir iş gelse meň boýnuma diýen bolsa, onda ýene ussadan artbaş alýarsyňyz. O şo suratynda fark etmeýär-de. Ýöne ussaň öz tagsyry bolsa alsam bolýar. Ýok, hiç zat ýok ortada. Gadym türkmen kärgerçilik özi bir ýalňyşyp bana bir zat edipdir otada ýaňky häkiň ýakasyny tutmaly diýen gürrüň, ussaň ýakasyny tutmaly diýen gürrüň ýok eken. Hä, bu tada ýaňkyny açyklady-da indi bilýäňmi? Hawa, ýagny işiň eýesi bime etmelimişdik. Bime etmäpdir. Etjek etjek diýip etmäpdir. Şikaýat beriň döwlete, şondan hakyňyzy alyp berýändir. Häpmin hakyňyzy şondan alyň. Eneň süýdi ýaly saňa halal. Hiç bir aýby ýok ýagny. Bu tada-da sorag şuň üstüne ki özüňi bime etmeklik diýýärler. Döwlet Eýranyň döwletinde hudaý üçin pul berip, belki başga döwletlerde bardyr. Şoň üçin her aýda bir zat döküp, soňra meliçiligiňe zadyňa bir kömek defterçe berýärler, dawa-dermanyň arzan bolýar. Ahyrda 30 ýyldan soň saňa aýlyk baglaýarlar. Şu ugurda wezi dykgat ediň, şi bime tämin içtimaýy bar, dawa-derman. Şoňa ejaza berdi pul dökmäne, ahyrda şo suratynda ýaňky 30 ýyldan soň bir zat berýär aýaty, onda almaklyga ejaza berdiler hawa. Hop tadan instagramdan efire geljek bolýanlar bar bir göreýin näme eken men. Umuman instagramdan bolanaga bir göreýin bolýan bolanak. Hop tiktokdan başga geljek musulman doganym bar. Näme ekenem. Göreýin gelebilýärmi? Hop, Instagramdan bolmady musulman doganlar. Getirjek bolýan bolanak gynan takda. Ştada iki adamyň ady ýazagly Allah Essalamu aleýkum we Aleýkum rahmetullahi we esselam we berekatuh. rahmetullah. Allahu samat ba ýene-de biri bar gelip getirip bolmaýar. Hany oglan gowmyň sagman otyňmy? Däde sesim eşit. Hawa hawa sesiňi eşidýän hawa. Sesim bir gitdi bir geldi. Sesim barýarmy? Sesiň gelmän no, seni men. Ahunda. Sesiň internetiň zeýif gelip bilenak. Hop. Tada musulman dogan başga bir ýere getirjek narda deýin. Hoptada bir edilen sorag bar. Edilen sorag şi, Kepder saklamaklyk. Kepdere Pygamber aleyhisselam şeýtan diýipdir. Oň yzyna düşýäne şeýtan diýipdir Hudaý hakka. Osam fykh boýunça, Hanefi mezhep boýunça şol hadys açyklanypdyr. Bir adam kepder saklaýan men diýip işi şo. Namaz bilen, metjit bilen hiç zatda işi ýok. Işi şony oýnap, uçuryp, onuň oňoýundan oýa, ondan beýläk, ondan beýläk, bir-ä şerigat boýunça başdan aýak dogry däl, ol hem günäkärçilik. Biri bar, kepder saklaýar. Bir güne bir bäş daga, 15 daga, ýarym sagat ýanyna bolýar, tohum dänesini berýär. Görseň ýumurtgasyny iýmeden çürim ýa urba edip-de satmadan çürim, ýa käde-käde özüni iýmeden çürim. O beýle hile uçuryp barýarsyň halka muzahym bolup berenak. Hemsaýalary bar-a hem bir başlaryna bela bolup beren-ä. Onuň munuň öýünsine çyrmaşyp, muny ýaşdyrjak men, näçe mallak atýa, bir zat etýä diýip, mysama goýup beren-ä. Şu suratynda bir sadaja kepde saklamaklykda şerigat boýunça irad ýok ýaly. Hany oglan sesim barýamy? Waleýkim essalam we rahmetullahi we berekatuh. Sag otyňmy? Allaha şükür gowy ahun näde? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüň? Gowy Allaha şükür. Jaň gara özüm işim bar. Salamlaşaýyn diýdim. Salamlaşaýyn diýdim. Ýüzüň ak bolsun. Gowmy özüňiz? Işiň zadyňda bolsa aýda. Soragy bar. Aýda soragyň bolsa. Bolar nesip bolsa liçkada ýazaýaryn ahun näde. Ýeme käbir ýeme bolsalaý. Bir onda şu gezeňe görä bir göze sorag barmy täze sorag okyp ber maňa. Täze sorag okap bereýin bolýa bolýa. Bir gör. Ýerlik bir bir sorag beripdir pygamberimiziň diýä sallallahu aleýhi we sellem ejesi kakasy musulman bolmandyrmy diýip soraýa. Hä musulman doganymyzyň soragy şi ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň enesi atasy biz ata diýýäs-da türkmençe kaka diýýär oňa. Ene-atasy Hezreti enesi Amene, atasy Hezreti Abdylla Aýşa musulman geçipdirmi ýa musulman geçmäpdirmi? Dykgat ediň wede, awal başdan-a şy bir peýdasyz sorag. Sogapsyz sorag. Peýda ýok mundan. Şo näme diýip, ertir kyýamat gün bizden şu sorag boljak däl ki, pygambaryň enesi ýa atasy imana geçipdirmi geçmäpdirmi? Bu bir gürrüň. Ikinjiden-de şu ugurda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hakynda iki däne hadys bar şuň hakynda. Pygamberimiziň ene-atasy imanly geçipdirmi ýa imansyz geçipdirmi hakynda Pygamberimizden bize iki forum hadys gelip ýetigili. Birinden belli bolýar imansyzlyklary, birinden belli bolýar Allatagalaň emrine direlip-de iman getirendigi. Uzak ortadaky gürrüň musulmançylykda ulamalaň ştada beren nesihatyşy kişiň hakynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hormaty derekli, sylagy derekli, şol mähribanyň hakynda edep hormaty saklamaklyk derekli şyň hakynda diliňi dibiňi çekmeli, asyl hiç zat keplemeli däl diýýär. Dogrusy şol. Hop. TikTokdan men bir göreýin, başga musulman dogan gelebilýärmi? Ya Allah, köp şükür sana. Hany oglan sesim barýar? Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Sagmy otyrsyň? Hudaýa şükür. Gowmy ahun aga sagmy otyrsyňyz? Elhamdülillah gowy. Jan musulman doganym, işiň bolsa aýda. Ahun näde Bir haýyşym bar bol şony bir aýdyp beräýseňiz. Aýda. Ine şu biz tarapda Türkmenistan tarapda Alhamdulillah şu Jelaletdin ahunjan gaty kän adamlar ýola saldy welin indi bir şo barada bir süýji bir nemeleň aýdyp beräýseň diýjek boldum da bir kyn görmeseňiz bar gaty kän adam toba edip Şol Syratul Nebi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň syratyny aýdansoň şony diňläp hökman şol adamyň ýola gelýändigi ýaňky musulman bolýandygy bir özi bir keramat diýip düşünýäs welin bir şo barada bir süýji bir aýdyp beräýseň gürrüňlerden. Howede musulman doganym men hakdan-a geçiljek däl Jelal karyň Geçmişde türkmen ile, Türkmenistan ile çeken zähmeti, köp beren nesihatlary, köp gawulyklaň orta gelmekligine sebäp bolmaklygy, Türkmenistan has-da milletimiziň bir şoň wideolary bilen zatlar bilen inçeme adamyň namaza, metjide düzelmekligi bula bir inkar edip boljak zat däl. Muňa hiç bir gürrüň ýok. Ýöne gynansak-da, gardaşym, musulman doganym, men şol öz şägirtlerime-de tabşyrgym şi, ki, men Amanlahun inçeme şu wagt gürrüň beripdirin, eger geljekde men-de üýtgesem, Henefi mezhepden ýazdyrsam, alyp barýan akydamy üýtgetsem, bolup barýan düzgünimi üýtgetsem, Men açyk şägirtleme-de aýdygly, menden ne el çekiň diýip. Şol adamzadyň üýtgemekligi mümkin. Kuranda Bel'am benne Ba'uraň dastany gelýär. Wetlu aleýhim nebe'ellezî âteýnâhu âyâtinâ. Bir çyn hakkany hudaýlykly alym, ähli keşfi keramat müşdik Musa aleýhissalam wagtynda bir entejik bir gürrüňden çürim, bir heleýiň gürrüňinden çürim, bir zatdan çürim allanypda küllen dinden çykypda kafir bolup Hudaýtagala Kuranda şony Bäzen tefsirlere görä, şony femeteluhu kemetelil kelb, in tahmil aleýhi ýelhez, guduz ite meňzedipdir şol. Bir wagt hudaýlykly alym müşrik, emma soram ýazypdyr, azypdyr, tozupdyr. Jelal Kary tagtyrda awwalky alyp barýan tertibi şol öz medreselerinde kän düzgünlidi. Arada bir ýalňyşlyklar bolsa-da, ylmy ýalňyşlyklady. Emma gynansak-da soram Jelal Kary tertibi üýtgetdi gardaş. Şo haram äkliki özi haram diýip aýtýady özi çekdirmände durdy. Öz äklerini getirip şoň özüne getirip tälim berdile keplemedi. Şol mährem namähremiki namährem bilen salamlaşsaň kellesine tyňk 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 edip çüý bolýan ýalak diýip Pygamberimiň hadysyny okaýan Jelal Kary soram namährem bilen men bile oturyşmana durdy. Şu suratynda şu Jelal Kary ki arada mährem bar, namährem bar, habardar bolmaly diýip duran adam arada perde ýok, zat ýok şu suratynda şu zatlary etmäne durdy. Ozal ondan bärde-de tesbini awşap, ysgap, şu suratynda Türkmenistana bir teberik diýip ibermeklik, zat etmeklik gardaş, men hakdan geçibiljek däl. Gynansakda Jelal kary gürrüňi bärde kän üýtgetdi. Ohm men näme diýeli aýtsaň. Men näme diýeli gardaş. Men Jelal kary duşmançylygym ýok. Men şu wagt öde açyk Ýagny gasam içip aýdyp başarýan öz hakymda. Ki men hiç bir adama men ýamanlygym ýok. Has-da ulamalara ýamanlygym ýok. Emma garny bir doganym bolasyn. Öz ussadym bilen men garşy durdum hakdan çüri. Ussadym öli öli gelnejemniň biri aýryldy. Meni şoň ýanynda okypýan. Ýedi gün aýat tutdy. 21 däne goýun öldürdi. Ussat muny näme diýdim. Kitap näme diýýär diýdim. Sen näme beýtýäň muny diýdim. Onsoň aýtjak gardaş şeýle gardaş şeýle. Jan. Ahun aga şol bize alhamdulillah iki dünýä razy jo Jelaletdin ahunjan ýüzden müň şükür müňlerçe adamy şol musulman edip bir ýola saldy da bir iki dünýä Allah tagala ondan razy bolsun jennet ferdows bersin Allah tagala sizdenem razy bolsun ahun aga ýöne şol bir halkda bir ýüreginde kine bolmaz ýaly bir ahunjanyň bir Müň gowulygy bar-da, müň gowulygyndan bir aýdyp beräý diýjekdim-dä şony. Ýok, gara gözüň özi, men gowulygyny ýaňy aýtdym-a, gowulyklaryny ýaňy aýtdym. Emma şu wagt edip duran ýalňyşlary lommaý-lommaý köre belli haram. O täze-de bir men özi ýazgysy bar mende. Jelal Karyň mende ýazgysy bar. Han göräýin nälekem. Jelal Karyň nälekem ştada meň ýanymda birde, ikide, üçde Maňa üç däne hawa, dört däne däl. Üç däne ýazgysy bar. Öz ýazan kitapçyjyklary şular. Şunda açyk Jelal kary awwal aýdygly aýada bir barmaly. Şunda aýdygly aýat üç günden eda otursaň günäkärçilik. Şunda aýdygly aýy kyrky ýüz ýyl diýip türkmen bişirýär-a. Şoň garyba bir diýseň berenak-da türkmen. Şoňa haramdan başga zat diýip bolanak diýýär. Emma sen şu günki Jelal kary şu awwalky aýdan zadyndan ýazgyn-la, haramy meňzeş türkmen iýip-du, ämin diýip-du, şo-da bilip-du Türkmenistana şu habary berenak, men näme diýeýin şu zada şoň hakynda. Ol awwalky gowulyklar gabul. Ýaňy aýtdym-ä muňa-da, Bel'am benne Bagura ýalak alym, Şol ýalak alym Hudaý, Hudaý bolup, mähriban, Erhamur Rahimin bolup, şo awal alym bolup, saby keşbi keramat bolup, weli bolup, ylymly adamyň Hudaý Taala mähriban bolup şondan geçmäpdir, şol ite meňzedipdir. Men bolaýyn her kim bolsun awal çeken zähmetlerine biziň gürrüňimiz ýok. Bärde ýazypdyr, men näparym bärdäki bozgunçylyklary aýtmany awal gawulyklaryny aýdakanam men goýaýyn. Hoş şu wagt şoň yzyna düşüp duran adamlar Gynansakda göze gardaş göze şu günde biri maňa diýýädä aý aýy 40 ýüz iňleňde näme boljak diýýä hop baba seň iýen logmaň halal bolmasa ybadatyň kabul däl. O sen şu Hanefi mezhep boýunça şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly iýýärler-a. Şu ýa haram ýa haramyň hökmünde. Şundan başga höküm ýok Hanefi mezhepde. 1001 däne towjihe edi asylda. Kitap boýunça şeýle-de. O zaman men näme diýen gardaş? Bolmaýar. Etmeli iş näme? Siz gidiň Jelal Karyň üstüne, inälekem öz kitabyňda ahun aga ýazan zadyň bar. Toba et diýmeli biz şoňa. Biz seni gawy görýäs Jelal Kary diýmeli. Biz saňa mähebbetimiz bar. Biziň şu ýola gelmekligimize, din-diýanet ugurda bolmaklygymyza, awal biz haramyň, äkliň haramlygyny senden eşitdik, namähreme salam bermelilerini senden eşitdik, arada perde bolmaklygy senden eşitdik, şu zatlary senden eşitdik. Bu zatlar sen bu günki gün şeýdip dur, Alla Hanefi mezhepde delil barmy, aýt, bizde garşy çykjak saňa ýamanlaýanlar bar, ýogamda toba et diýip şoňa aýtmaly gardaşym. Bolmaýar, sen aýtýandan men başarmaýan, men näme diýeýin, geçen gowulyklary göz üstüne men ýaňy aýtdym-a. Emma şu wagt bolup duran ýagdaýy dogry diýýär-de, men näme diýeýin. Ahuna bor ýöne ters düşünmäň ýöne. Ýo ýo. Iki dünýä razydyrys. Ýo ýo, haýyş etýän. Şon bir ýöne bir gowulyklaryny bir aýdyp beräý diýjekdim ol sag bol Taňryýalkasyn. Bolýar musulman doganym bolýar. Gözüňe döneýin. Allajan razydyr. Bolýar bolýar. Allah ýaramyz bolsun. Soňumyzy iman etsin. Oňa-da towfyk bersin. Bize towfyk bersin. Biz-de şu wagt şu bolup ýörşümiz men gara gaýgym, meň ýüregimde ýekeje birçe gaýgy bar dogrusy. Men başga zady gaýgy edemok. Men gaýgym şu ýekeje birçe gaýgym bar. O-da näme? Allah menden razymyka, narzamyka men bilemok şony. Maňa ol-a gaýgy şu. Milletiň kefi, aýdan gürrüňi ýamanlaýarlar, gybat edýärler, töhmet urýarlar. Hol on bäş metr aňyrdan geçýär. Gylym-da gymyllanak. Men-de gorkuda aýtjak bolýanym. Men-de gaýgyda. Bu-däki men oňa bir zat diýip özüm jenneti diýen ýok babajan. Adamzat. Pygamberimize Hudaý Tagala näme diýipdir? Pygamberimize Hudaý Tagala Welewlä en sebbetnäke, Eý Muhammedi Mustafa, eger biz seni sabyt gadam saklamasak, eger biz seni maňa towfygymyzy berip durmasak, lakad kitde terkenu ileýhim şeýen kalile, sen-de kafyrlardan ýaňa meýil edersiň diýdi. Hudaý Tagala bizden-de towfygyny almasyn. O bendäniň çeken zähmetleri biz ondan inkar eden däl. Emma bärde lommaý-lommaý ýalňyşlar bolupdy, şo bendäň dolanmak gerek. Alla bize towfyk bersin musulmanlar. Alla ýaramyz bolsun. Bor ahuna. Bolýar bolýar. Essalamu aleýkum. Allah razy bolsun. Amin dogan sag bolun. Essalamu aleýkum. Jazakumullah. Hop. Başga kim musulman dogan biri geljek bolmalymy göreýli. Hop. Iran tarapdan bir sorag zat ýok. Italýada Allahu Samad geljek bolýarsyň bolanak. Han oglan sesim barýamy tiktokdaky musulman doganym. Esselamu aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullahi berekatuh sag-aman otyrsyňmy? Hawa gowmy ýagdaýlaň Amandag ahun. Alhamdulillah gowy gowmy özüňiz? Hawa gadymat. Jan Ýazan sag bolsun. zatdan barmadym saňa. Kim ol? Men kän zat ýazdym saňa barmadym efirde. Barsa barandyr bu Türkmenistan haty da owadan okyp bilemok bilýäňmi? A arada daşaňrak bol Dogry. Aýdar Mekanjan işiň bolsa. Men seň diýýän zatlaňdan seň seň aýdýan zatlaňa ýaman men nähaş bolup ýazdym da şu wagt. Ýaman hoşum gaçdy senden. O nämeden hoşuň gaçdy nämäni kyn gördüň? O bir-biriň o aýbyny açyp ýörmek bu nämäň alyndan bu zatlar? Iki sany bir ulama adam bir-biriniň beýdip bu bir ýerde gelişmejek zat dämi bul? Gara gözüň weze kitap boýunça kitap Ýok, boýunça meň aýdan zadymy aýdaýda dogrymy dälmi? Aýdaýyn gulak as indi weze kitap boýunça Bolýa. alty neferiň yzyndan kepleseň bolýa. Ine Marful Kuran diýýär. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiň alymy, fakyhy, müfessiri hem mufti özi. Şoň Sure Hujuratyň şu Sure Hujuratyň galan on dördünji aýatynda alty neferiň yzyndan kepleseň bolýar diýýär. Biri kim? Biri bir alym eke, milletiň arasynda şerigata ters zatlary ýörde gurapdyr. Şoň yzyndan kepleseň bolýar diýýär. Ozal men Jelal Karyda men ýamanlygym ýok, ýöne weli men saňa delil aýtýan-da, ilerleseň weli Jelal Karyň kitaby şi. Men Jelal Kary barada aýtmadym saňa. Men Kim? Jelal Kary diýip hiç agzamadym, özüm agzaýaň bärde. Kim Men aýtýaň oňa ony? yzyndan hiç zat diýemok. Seret, bilýäňmi, ýaman ýaýyp, ýaýyň ýagşysyny diýýär Magtymguly işan jana şeý diýýär. Bilemok ondan sen kimden Hanafi mezhepden kitap okaýaň. Bizde elhamdülillah namaz okaýas, biz hem Hanafi mezhepden. Ýöne biziň mezhebimizde başga ulamalarda, başga ahunlarda bir-birini beýdip ýamanlap ýören men-ä göremok. Garagözüm, wede, sen görmäpdirsiň-dä, men saňa delil berip durun-da, sen ýekelikden gel, imodan gel, instagramdan ýa Men instagramdan imodan. ýekelikde geldim aýdyp otyryn. Hop wede, Garagözüm wede, hany hany Men hemme hemme ýekelikde geldim, men saňa özüm tanadaýynmy? Men Gurban Paru Gurbanpur Gurbanpur Ahunjan aga bilen bile geldim saňa. Men gördüm-ä, men tanaýan-a kimdigiňi. Gerekgä bärde özüň tanadyp oňýan zatlar diýme. Bolmaýan zat etme ýöne. Bir Ine lähze, saňa şu sen efirde dykgat et, käýýäp aýdýan. Garagözüm, Bolmaýan sen zat etme. Gurbanpur bilen Bolmaýan meň zat ýanyma etme. geldiňmi? Sen haçan geldiň meň ýanyma? Hawa. Haçan geldiň? Gurbanpur Tagsyrjana gelende geldim. Gurbanpur Tagsyrjana haçan geldi seň ýanyňa? Gurbanpur Tagsyr meň ýanyma gelenak, men oň ýanyna bardym. Ýalňyşýaň. Men bolmaly däl Hä, ol. bolýa. Men. Sen Gurbanpur Tagsyryň öz hüjresine gelmediň. Ýok, bardym-da, men şo munazara etjek diýip, men şoň hüjresine bardym. Gardaş, sen ýalňyşýaň. O meň ýanyma gelenak. Bolýa. Hudaý üçin diňle, Hudaý üçin saňa sögmäýin. Hudaý üçin saňa sögmäýin, Hudaý üçin saňa sögmäýin. Bir gezek hiç zat diýjek däl. Bärde efire çykyp ýöne o gowy adamlara beý diýmäň. Ýalňyş Gardaşym, ýalňyş bäriň wede. ýalňyş. Gardaşym Aýdaýyn wede. men saňa. Gara Sen gözüm. adamyň ýalňyşyny aýdýaňa, menem seň ýalňyşyňy aýdaýyn. Gowy adamlara beý diýmek bolanok sen. Gara gözüm. Opudan, opusmydan, seň aýbyň özüň aýdanlaryna nähili bolýaň? Men Hä? gyn görmeýän. Oda basan Wede. tüýkdany bir ýerde Gulak as. duranok-a. Gara Sen gözüm. nädip üýşüp dalanlaryna näme etdiň sen? Gara gözüm wede. Her kim meň aýybymy aýtsa men şägirtlem bar, şägirtlem meni tanaýandyr. Men şägirtleme aýdygyly. Mende ýalňyş gören ýeriňiz ýekelikde edep hormat bilen aýdaň diýen. Men ony gyňyryp duran adam däl. Ikilenji nöwede sen sögmeden gürrüň etýäň. Men Men sen häzir gulak asaňda sen özi aýtjaň aýtdyň gulak as. Bar bokurdagyňy iýip gaýdar düşünýäňmi? Gara gözüm. Diýýän zadyma Bärim tüket özi. sen çeýnäp gaýdýan men. Gara gözüm özi. Men bu zatlarda men gorkujak bolma göz götereýin. Men köp wagt boldy janym niýet etdim yslam ýoluna. Elimden aýagymdan Men näme gelse gorkujak aýanma. Ýok sen o bir adam diňle meni bir adam Hudaý aýdýar diýenine gorkmaýan bolsa başga nämeden gorksun aýt. Gara gözüm Hudaý wede. aýdýar şuny diýenine gorkmaýan bolsa başga nämeden gorksun. Agzyňy Men sen agzyňy gorkujak dolduryp bolamok. Men wede saňa agzyňy dostda näme dolduryp. bar şony aýdyp berýän. Gara gözüm. Şol ahunjana dil ýetirseň Gulak hä as. diňle Jelal Karjana şo biziň ahunymyza dil ýetirseň men seň bokurdagyňy çeýnärin. Haýyr hopda. Bolýada wede sen ýekelikden gel men saňa adres-de bereýin nomer telefon-da bereýin niräk barmalydygyny aýdaý özüm bararyn bolýamy. Seň adresiňi tapmak maňa hiç zat barada mesele däl. Men saňa bir gezek aýdýan, gowy ahunlara biziň tagsyr. Haa, muň medeniýeti boldy. Başga musulman dogandan götüreýin. Heý, Garagözüm, sen ýalak gorkuzanda kän boldy-ow, bu zatlardan gorkýan bolsam, men bu ýola girmerdim ahym. Hany göräýin, bu musulman dogan gelibiljekmi? Essalamu aleýkum. Waleýkim essalam. Hany oglan, gowumy? Sesim barýamy? Hawa, barýar, hawa, barýar. Sag-aman otyrsyňmy? Sesiň gelýär aýda. Şükür siz nädire gowumy? Alhamdulillah gowy. Jan musulman doganym işiň bolsa. Işimiz bar bir dakika siz siz bilen gepleşelim diýip umytym bardy. Sag boluň teşekkür ýokary alyp geldiňiz bizi. Haýyş etýän. Allah Taala kabul etsin. Jan garagözüm. Ho ýaňky maksat oguldan aýdaýyn size aşak meni taşlamak ýok ýani aşak ýani eger aşak taşlar ýaly bolsaňyz gep geplemez halas bolmazdan owal aşak taşlar ýaly onda men gepişir götjekde siziň alyňyzdan gitjek men gepleme halas bolynça ýok eger aşak taşlamaýan diýseňiz onda men gepleme başlajak. Sen ýaňky ýalak edepden hormatdan çykmasaň menden seni taşlan ýok. Edep hormat bilen aýtjak zadyňy aýt otur. Ýa ýa men hormatdan çykmaýanda ýa ol ynsanlardan däl diýen şekilde. Aýda. Ýaňky dostumyň aýdyşy şekilde menem sizden azjyk bir itirazym bar. Näme üçinki ýöne indi özüm özüm-de hemmäk bir türkmen-dä. Önemildäki Türkmenistany, Owganystany hemmesi hem hemmämiz türkmen-dä. Soň aýtjak diýjegim ahyry Siz Mowlagilden ne alýarsyňyz ýa başgalar başgalardan ne alýar bul ýani soň bizler ýani unwany ýaş kiçi bolup. Bizler ýani siziň yzyňyza düşsekmi ýa bizler oň yzyna düşsekmi ýani bul ýani din yslam daşyndan gelenmi bul ýani mesalan olanyndan käýinmek olanyndan käýinmek ýani bul kaýsynyňky dürüs kaýsynyňky nädürüs bihi aklymyz pikirimiz çaşdow ýani bul edip duran işleriňizi tik toklarda pisoklarda görýäs ýani hususan siz köpräk ýani köp nalaýaňyz ýani hemme möwlewilerden diýäýin indi ýani Mysalam, olaryň nalyşyny bir dänem, iki dänesini gördüm men, başgalaryny görem ýok. Olar şo öz işine garşy, öz dowamyna garşy, Kuranyna garşy, dinine garşy gidip barýarlar. Emma siz ýaman köp nalaýaňyz, ýagny aýybyny açýaňyz, ýagny munyňyz meň düşünjäme görä dürs däl. Bizler ýagny siziň yzyňyza düşsekmi, ýa mysalam başganyň yzyna düşüp, ýa Allanyň beren pikir akylynyň yzyna düşsekmi? Ýagny bihi bul ýagny men haýran galdym, nädip bu türkmenden biz bir agzala bilen, bilen, ýagny Afganystanda bolsak ýa Iranda bolsak ýa Türkmenistanda bolsak nirde bolsakda men özüm Afganistanly Jöwzjan welaýatyndan bolýan. Boldy. Hop musulman doganym boldy. Sen aýtjagyňy aýtdyň. Indi meň aýtýanyma gulak asjakmy? Hawa hawa diňleýän. Boldy dykgat et. Sen kemiň aňyrsyndan habaryň ýok. Dykgat et boldy men Türkmensähranyň inçeme ahullaryna Jabap diýip gurdum. Teňrahun tagtyna men Jababiýe gurdum. Gurbanpur tagtyna men Jababiýe gurdum. Dawut ahun Rahmanyýa men Jababiýe gurdum. Şo suratynda ýa Jelal Haýla aýtdym. Gurbanpurda aýtdym. Bu tada Ahun Subhany diýip ba, oňa-da Jababiýe gurdum. Bu tada ýene bir däne Ymam Jumga ba, adyny tutmajak, oňa Jababiýe gurdum. Şoňa meňzeş inçeme men ahulla bilen garşy boldum. Seň aýtýanyň dogry. Emma Näme sebäp boldy men garşy boldum. Men başladymmy? Ýok men başlamadym. Gurbanpur Tahyryň özi başlady. Tenahun Tahyryň özleri başladylar. Dawut Ahun Rahmanyň özi toýlarda zatda degip başlady. Jelal Karyda bolsa şeýle. Şoňa meňzeş Barahym başgaky ýylda-da özleri başladylar. Olaň başlamaklygy näforum? Eger gerek bolsa özüňe hakykata ýetersiň gelýän bolsa telegramdan gel olaň edip sögüşini Bihormatçylyk etişini, iňlisiň jasus diýşini, ýehudy diýşini, obadan çykarmaly diýşini, kowmaly diýşini, gezip ýören çopan diýşini, inçeme guran töhmetlerini bir ýaman-ýaman sözler bilen ýüzlenmekligini men saňa ibereýin, öwünçä özleri başladylar, Bizem jogap berdik dogry, mejbur bolup jogap berdik. Süňkümizi ýetirdiler. Baý jogap bermejek boldum-a. Ýöne men edepden çykmadym, hormatdan çykmadym, sylagymdan çykmadym. Oňam sen şu gürrüňiň aňyrsyndan habaryň ýok. Biz-de Hudaý diýip ortada kepsiz gürrüňsizje şi öz din tebligimizi etjek. Şu wagt dykgat etseň wede näçe aý bäri men hiç kime zat diýemok. Meger ýaňy-ýaňy özleri başlaýarlar. Şerigat burda Ondan soranda görä, ahun mollaň arasynda gürrüň düşüpdir. O biri aýdyp duran kep şerigada ters. Haram ekse halal edip durlar. Öýe getirip bereket getirýän edip durlar. Biz ştada gözläp durmalymy ýa şu hakykaty aýtmalymy? Şuňa bir jogap ber tamam. He? Bir ahun gelipdir, ahun atly. He? Ahun atly haramy halal edip dur. Şerigata ters fetwa berip dur. Täze, özüne garşylada wähäbi diýip-de aýtýar. Şuň hakynda biz keplemän durmaklyk bize wezipemi? Ýa ýok, şuň jogabyny bermeli. Indi ahun ahun aga gepiňiz-ä dogruda. Men näme diýen ýaly size? Ýok, bir näse dur. Salam ýaly. Gara gözüm, dykgat et. Men sizden hemmäňiziňem diňleýän we telegramdanam diňleýän. Gara göz, dykgat et wede. Dykgat et. Gara gözüm. Kepiň dogry däl diýmäň näme sen? Nämesi dogry däl kepimiň? Men diýen ola başladylar, menä ehtiram bilen jogap berdim. Sen tagt edip tutunanyň bize sögdüler. Namysymyza sögmedinde beterräk sögdüler. Sen olary ýazgarmaň gel bizi ýazgarýaň. Nämesi dogry däl aýdan kepimiň? Hawa, keple boläý. Keple näme dogry? Sesiň gelmädi. Sesiň gelenok. Indi men ýa aýdyşym diýişim şekilli we telegramdan her zatdan diňleýän men hemmäňiziňkinem we tartşyklaryňyzam diýen şekilli sowalyňyzam we jogabyňyzam. Emma akyla pikire görä-de Hudaýa. Aýtsaň, men ýüzünden düşman ýüzüm diýýär. Siziň tablyklaryňyz dogry gepde, ýagny hakykat aýtsaň ýagşyda. Siziň tablyklaryňyz aslan biziň gulagymyza ýakan ýok dogry gepde. Soň Bianka hunlaryň tablygy ýakýar. Ondan soň meň ýüregimi agyrýan ýeri niredi? Ýagny farsywanlary görsek başga ýagny arapdyr güjerde diýen şekilde olary görsek olar öz bir-biriniň ýagny üstünde aýyplaryny atýony ýaman kem. Emma siz bizler ýagny türkmenler olarak bolup ýagny ýaman bir-bir şu möwlewlemizden ýa haýsy bir ýagny döwletden gepläp bir-birini gönüp bilmän bir-birine şu ýokary galanda ýa şoňa näme gysganýada ýagny türkmende. Garagözüm, gyssanýaň kim? Garagözüm, bagyşla ha, Garagözüm, o däl. Garagözüm, gyssanýan bizde. Sen özüňiziňkiniň ýakasyny tut. Soň aýtjagym ýany eger siz bagyşlarsyň ahun aga bagyşlarsyň bir dakika duruň men asly gepimi aýdyp baraýyn. Soň siz mysal ger sizler ýany möwlewi bolup ýany ulama bolup ýany öz bir biriň içiňizde jor gelmän dursaňyzlar aýa bizler näme etmeli ýany bizler kimiňkini diňleme baryp parswanyňkyny diňlemen baryp ýany araplaňkyny diňlemen baryp Ýok gardaşym. Ýol öwredeýin men saňa. Haka ýetjek bolsaň, haka haka ýetjek bolsaň men saňa ýol öwredeýin. Dykgat et we-de kimi diňläýin diýýäň, biz henefi mezhep. Aga gelip haram ekli halal edip dur. Bar şu haram ekli halal etýänleň ýanyna bar. Ahun aga şu nirde halal diý. Maňa henefi mezhepde ýazyp ber diý, mohur-da urup ber diý. Ýok, mowludhanyny orta getirip pygamber ruhy gelýä diýerdi. Göňe galýarlar. Ahun, o dogry däl diýip aýtýar. Sen dogry diýýäňmi? Henefi mezhepden delil ber, mohur-da urup ber diý. Kimiňkiň dogrulygyny şonda bilersiň gardaş. Sen meň ýanyma gel, telegramdan gel, her aýtýan zadyma men mezhepde saňa delil bereýin. Olardan-da sora. Onsoň şu arada kimiň hak aýtýanlygy saňa belli bolar. Hop. Ahun aga gep dogruda menä bilmedim aklym fikirim çaşyrdym wagyt köp käýýän bu sizden etdiň işleňizde köp ýüregim agyrýa köp ynjyýa ýani köp bir ýani bir türkmenler bolarak ýani möwlegligimiz bolup ýani öz içinde jor gelen ýok türkmenlerimiziň Garagözüm, ýani mysalan bäriň göze. döwletiň içindäki aýtmaýyn diýmäýin. Garagözüm göze. Her ýerde agzybirlik gelipdir, elekden geçipdirle. Nälekem Belüçistan awwal ençeme bedgat barmyşdy. Ulamalar oklaşypdyrlar, aýdyşypdyrlar, diýşipdirler. Allah Taala hak ulamalary millete tandypdyr, millet haka taby bolupdyr. Horasan-da şeýle. Ine-alekem Afganistan şo şeýle bolupdy-da. Bolýanam Hanefi mezhebe görä nagadar daýaw durla. Ol awal tarawa sekiz rekat okymaly diýip berildi, gürüm-jürüm bolup gitdi dämi? He, tarawa sekiz rekat okyp berildi, gürüm-jürüm bolup gitdi dämi? Şoňa meňzeş başdaky bedgatlygyňyzdan nagadar aýryldy dämi? Galylaryny aýrarlar inşallah. Aýrarlar. Dogra, Hanefi mezhebe görä bolmaly. Mesele Afganistandan ýa Mesele Afganistandan Irandan geplämiz ýok size men unwany bütin türkmen olarak geplýanda ýa bütin dünýäň türkmeni olarak sizden sowal jogap etdim ýa Iran türkmen ýa Afganistan türkmen diýip dälde soň ýani meniň bir syrf bir jogabym bul ki sizler näme üçin şötýosňyz aýa bizler sizleri taşlap türkmenleriň ulamalaryny taşlap başga insanlardan baýt bizler patwa almamyz gerekmi başga insanlardan din yslamy bilmiýonymyz öwrenmemiz gerekmi näme etmemiz gerek. Garagözüm, hoşlaşaýyn-da indi. Men saňa aýtmalysyny aýtdym. Diýmelisini-de diýdim, belki internet gowy däldir, saňa baran däldir, bilemak. Indi bolar edäýli gürrüň ştada. Başga sorag sorajaklar bar. Boljakmy inşallah? Bor ahun aga haýsy bir nämeçiligim ýok. Isa Öz dinine diýo Musa öz dinine diýo size haýsy bir haýsy bir hatasa ony geplemeýän haýsy geplemek isläm ýok nämede bolsaňyz atamyň ýerinde mysalan unwan möwlaýy siz unwan mysalan näme siz meni ýokary alyp geleniň üçin. Allah Taala ýaranyň bolsun şol soňda şol Musa öz dininde Isa öz dininde diýýäniň-de gardaşym bu kepde dogry däl şol Musa pygamber bilen Isa pygamberiň dini bir hemme pygamberleň dini yslam o kepiňde ýalňyş bolýar Allah Taala ýaranyň bolsun Allah towfyk bersin Salam aleýkum. Hop. Başga geljek. Bu gapdaldan-da bir sorag bar, bu taýdan-da bir göreýin. Näme ekenem. Bismillah. Hop. Wagtda gije bardy. Bir sagat mende bolup bardy, bu gije bolar edäli. Essalawmaleýkim ahun agam. Waleýkim essalam we rahmetullahi we berekatuh. Sag-aman otyrdyňmy? Ahun aga Allah razy bolsun şeý gowy düşündiň şu wagt ine şo ýaňky çykýanlar barda siziň deliliňizi aýdyň diýýäňiz welin kelam aýdýarlar kelamçylar köpeldi köpüsi siz Şo deliliňizi getiriň diýip dogry aýdýaňyz. Indi ahun daýy sizden bir zat sorajakdym. Şu wagt aşakda oturanlardan özüne Jelal karyň men okuwçysy diýýänlerden, şolaň men sopusy diýýänlerden bir iki sanysy bar özleri maňa çyk çyk diýip ýa ýazybam oturandyrlar. Sora şundan diýip. Men şonuň bilen bir düşünişmedik meselem bar. Aýt göräýiň. Indi aslynda Başga dindäki adamlara salam bermek bolanok. Sebäbi Muslimde geçen bir hadysda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem şo salam berende waleýkim diýip jogap beriň diýýär-de. Indi şu aşakda oturan şo Jelal Kary okuwçysy Aly diýilýän özem meni ýörite çykardy şony sora Amanullah ahundan diýip. Neme diýýär indi Men küşt oýnaýan, küşt oýnaýan hiç hili, mysal üçin, haram bolan ýerlerinden gaçyny, içinde kumar bar bolsa, ýa bolmasa meniň wagtymy, zamanymy almaýan, mysal, ybadatymy edýän, namazymy okaýan, nyýazymy, her bir zadymy edýän, şeýle küşt oýnaýan. Şol diýýär, biziň kitaplarymyzda ýazygyldy, küşt oýnaýana salam bermek bolanok diýýär. Şoňa nähili garaýaňyz? Siz Şo delilini küşt diýip näme diýýäňiz? Biziň aramyzda o tür ullanmaýar. Küşt diýeniň näme? Şatranç. Hä, şatranç, şeý. Hawa. Şatranç. Biziň aramyzda şatranç diýilýär. Elbetde, ony men göremak ki, şol şatranç oýnaýan adama salam berilmeli diýlen bolsun, ony men göremak. Elbetde, Mümkin, ony takyk etme bolýan ki, bärde fukahalar zatlar haýsy bir rawaýat gerekli ýa täziren diýilýär-da, şony bir edep etmeden üçin şol hadysda gelen zat, her kim şo sen küşt diýýäniň ýa biziň şetrenç diýýän adamlar oýnasa, elini galyben ýadyma düşdi, wallahu alem, doňňuzyň ganyna batyran ýalak diýip bir teleke bir zat gelýär hadysda. Ozal şol şüde bir teleke zatlygyny bilip-de ýene musulman oýnasa, şol edep etmeden çirim jamaada millet şondan gewresini çeksin diýip başga fukahalar zatlar täziren şoň edep bolmagyndan çirim aýtmaklygy mümkin. Elbetde men ony hadysda oparym diýlen bolsun göremak. Ahun-a sag boluň. Şo hadysam mysal üçin, hadysam delil berip bilenoklar. Ine şu hadys mysal üçin Buharynyň ýa Muslimiň ýa Ibn Mäje, haý Ebu Dawud haýsy bolsa şu hadysda ine açyk şeýle haram diýip dur diýen aýtsa onam aýdyp bilenoklar. Hemem ahun däde şeýle zat bar, fykyh meselede o özi fykyh bolsa nädip sen salam bermäni bilýäň men şoňa Hä. Neme edýän? Wede, gürrüň şuň üstüne wede, fykh diýenler näme? Fykh diýenler şi. Ymam Azam rahmetullahi aleý fakyh. Ymam Ahmet rahmetullahi aleý şo zamanda muhaddis hadys bar ýanynda. O hem Ymam Azamdan Ymam Ahmet ki muhaddis bolsun bir zat sorapdyr. Soranda Ymam Azam oň jogabyny berýär. O zaman muhaddis Ymam Ahmet rahimehullah geň galýar. O ýa Ymam Azam diýipdir, bu fetwany nireden çykardyň sen diýipdir-de. Onda Ymam Azam näme diýýär, sen şu özüň palany, palany, palanydan palan hadysy aýtmadyňmy, hawa, şu hadysyň manasy şta şeýle bolýar, o-da muňa delil bolýar diýip, şu höküm çykýar diýip şoňa höküm aňladanda, şonda şu Ymam Ahmet näme diýipdir, siz fukahala, siz dükder, biz diýipdir, dawa-derman satýan diýipdir. Aýaty Kuranda, hadysda inçeme zatlar bar, meni sen Kuranyň terjimesini düşünýäs düşünasak, hadysyň terjimesini düşünýäs düşünasak, fukaha mujtehetler şolaň içinden höküm çykarýarlar. Ony şolaň aýtýany ummata delil bolup düşýär. Şo taýdan gürrüň bar. Bor şoň bar ahun hany şoň nemesi sizde barmy şoň delili mysal indi ýene aşakda hanafi mezhebinde diýe bar şo diýýärdi mende hanafi mezhebiniň kitaplary bar menem şony okadym ýok özi sahypa-da bermeýär ýa pylan kitapda diýibem at bermeýär. Diňe aýdýan sözi biziň kitaplarymyzda diýede bir iki sany ýaňky ahun şo ahun diýeniň wideosyny goýýa wagzyny olaram kitap bermeýä. Şondan sorajak bolýan siz indi nälle Inşallah ýaňky sen meň ýekeligimden bir gel. Men ol ol adama salam bermeli diýen gürrüň eşdemok. Ýöne inşallah aňyrsyna aňyrsyny ýetip bereýin. Barmy ýa ýoklugyny aýtyp bereýin inşallah. Henefi mezhebiň fykynda şo barmy ýa ýoklugyny aýtyp bereýin. Bor bor Allah razy bolsun Ahun däde. Bolýar gardaşym bolýar. Ýok prosta bara Ahun däde men özüm özümem kän ýaňky neme etdimda ýa gözleýän şony sebäbi men özümem Allahdan gorkýan dinimi Allah razylygy üçin indi öwrenýän ýöne sizden soramagymyň sebäbi Şeýle jahyl kişiler bar indi daşyndan şon ýaly diýse belki şoňa ynanyp şo mysal ä bu özem Jelal Karyň suratyny goýupdyr wideoda ýa ýene şoňa bir zat diýýäde jahyl adamlar ynanyp şoň yzyna düşüp gidýär. Şoň esasynda siziň ýanyňyza çykyp soramagym Allah razy bolsun Ahun däde. Salamat boluň. Ulakam bir batyrçylyk Ha, ulakam bir batyrçylyk näme? Şol pygamberimiziň aýdan zady, La edri nisful ilim diýipdir pygamberimiz. Bir zady bileňakmy? Bilemak diýip aýtmaklyk ylmyň ýarysy diýipdir-de. Şoň hakynda biz ahulla utanmaly däl. Pygambermizden gelip bir zat soralanda bilemak diýipdir. Biz kim ahym? Bilmez ýerden, ha, bilmez ýerden fetwa bermeklik eýni Hudaý Tagala bilen pygambere ýalan baglamaklyk. Fark etmeýär delil ýa Kurandan, ýa hadysdan, ýa fukahalardan, o-da mu'teber fukahalardan biziň ýanymyzda bolmany biz fetwa bermekligimiz Hudaý bilen pygambere ýalan baglamaklyk şy. Olakan günäkärçilik. Maşallah Allah razy bolsun. Bolýa Eba musulman agam. aşakdaky neme ýazýarlar şu adam ýazýa ine Ahun agadan soradym edil şony men size gözläp bererin diýdi şu wagt men özüm bilemok gabadam gelemok on ýaly diýdi Açyk bolaň. inede şaýady bolduňyz Allah hidaýet bersin size Allah gutulyş bersin Ahun daýy sizdenem Allah razy Bolýa bolsun bolýa musulman agam. Essalamualeýkum. Waleýkim essalam we rahmetullah. Sag boluň. Bolýa. Men düşýän sorag barlar alaýyň agam. Bolýa bolýa. Ýok indi bu gije musulman doganlar. Bolar edeýdi. Men zenan oglan uşagy bu tak birek mymançylyga gitdim. Ogsam olaňda bir telefona-da bu wagt jaňlaşypda bolanakda bular bilen. Üç däne telefon meň öňde dur. Osam bu gije bolar edäýdim inşallah bolýamy. Özde bir sagatdan da geçdi. Alla sen nesip et inşallah geljek gije diýene goýaryn. Hindekçe bolýa bagyşlaň. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.